Şeytan ne edip Allah'a Müslüman doğanlar. Evliya pirlerin adı bilen Allah'a. Evliya pirlerin kabarlarını ziyaret edilenden son şonu ziyaret etmeklik bahanası bilen şol yerde başka zatlarım şeytan ettirip şolar näme şey edip yanlışlığa düşürüyor. Misal üçün insanlardan kabiri bir kıyınçılığı olsa, çağası olmasa, hassa olsa, cadılının bolsa, gözlegen bolsa, ya olmasa kıyılmasa, vaktinde durmuşa çıkmasa, ya olmasa ulak alacak bolsa, ya olmasa öy alacak bolsa, ya da başka islenlik arzu isleri bolsa, evliyaların kabirlerini şol zatları dilemek için gidileyen mukaddes yerler deyip hesaplayalar. Yani şu zatlar dilemek için gidileyen mukaddes yerler deyip hesaplayalar evliyaların kabirlerini. Şunun için belli kabirler var. Her kabirde belli kabirler var. Yürüyte yola çıkıp, ulaq tutup, kavat qıyız erkek qarım qatım bolup, çıqtaycı bir velayetten başka bir velayete, goya haca gidiyan yalaq edip, hacetlerini, arzu islerlerini dilemek için şol yerlere gidiyalar. Yani qıdışım yalaqqa hemme qabirada değil, belli qabirlara. Şimdi sözümü dinleyen kabir kişiler yanlış düşünmek mümkün. Qabira gitmeli demi, ziyarete barmalı demi deyip. Gurrun İslam'ın ruhsat veren qabira gitmegine değil. İslam'da qabira gitmeklik var. Ölüleri Allah Teala'dan dilek etmek için qabirstanına gitmeklik var ve sogab. Emma İslam'da qabira gitmeklikten iki maksat var. Birincisi avrat almak, ölümü yatlamak, yüreği yumşatmak. İki, şol yerde ölüp yatan kişilere, Müslümanlara Allah Teala'dan dilek etmeklik. Şol iki maksat için qabirstanına gitmeli ve sogab. Ünneliye. Emma bizim gurruna oturan zadımız bundan başka maksatlarla qabirstanına gidiyenler barıdı. Indi şol İslam'ın buyuruşu alaqqa qabirstanına gidecek bolsak Müslüman doğanlar, İslam diýmänler bir welayetten başka bir welayete, bir yurtdan başka bir yurda gidin diýmänler. Sen ýaşaýan ýerine haýsy Müslüman mazarlyk ýaqyn bolsa şoňa gidäýmeli. Emma bu bizim diýen zatlarymyz näme? Öz ýerindäki mazarlyklardan böküp başga ýerlere gidýärler. Näme üçin? Çünki öz düşünjesini, şoňa aýdylşyny, öwredilşyny ýalňyş düşünjede näme diýipdirler? Şol mazar sanlyk bar, şol näme gaty mukaddes ýer. Şoňa gitsen, şoňa gitmeli diýip näme düşünje berilipdir. Dine gabiram däl Müslüman doganlar. Mukaddes agaç, magtum bolýan gören agacy, plan bolýan nazar düşen gaýa, plan nämen, plan ýerden galan daş diýip şeýle ýerlere gidip ýörler. Misal üçin Halaşda Hallaj baba medresesi var, özüm gidip gören ýerim, baran ýerim. Şol ýerde bir tut bar. Magtum bolýan gören tudu diýip şol tuda barıp ýupdan ýalar. Aglawy bölüm aýallar çünki näme saçda qylýan demirjikler daqyşdyrypdyrlar agaja. Şol agaja şu zatlar daqyp ýörler. Indi şol haýsy düşünje bilen edilýär. Ne şu taýda ne qabr we ne hiç zat. Magtum bolýan näme? Allah rahmet etsin. Magtum bolýan gören tut diýär. Yani dinne magtum bolýan ýa bir alymyň nazar düşen tuda gidip dileňi aýdylýar, şol ýerde bir arzuň bolsa edilýär, şol ýerde bir irmetmeli diýip bir nirde ýazylgy. Din şunu gollaýar, asla şoňa meňdeşler İslamyň buyrugymy, ýaşamanizmden galan datmy. Ýa bolmasa gargalada bir ýerde bir gaýan depesinde bir näme? Agaç baş oňdaşyna üýşüp oturup matadanyp, zatlanyp, şey dişdirip asly şol zat sen hem dinine ziyan, hem inancına ziyan, hem şol agaja ziyan. Agaja ýupdansaň oň ömrüni gysgaldyar, şahalar guramak bilen bolýar. Emma insan kellesini işletmese hem daşta görege ziyan berýär, hem özüne, hem imanyna, hem dinine ziyan berýär. Ol ýerlerini hapalap şol agaç dur, başga da agaçlar bar. Emma şol agaça gidilýär. Näme şamanizmden galan zat. Käbir ýerlerde ýöne bir daş, şol daşa kellesini goýup dilek edip Parawiýde misal üçin Parawiýiň garpyzymyş daşa urulyp durmuş diýip İslamda nirde ba şol plan ýerdäki şuňal daşlara goýup kellen goýup dilek etmek. İslam şuňal zatlar etmeli diýem ýa İslam şuňal zatları ýok etmek üçin geldi. İslam şuňa meňdeş zatlary ýok etmek üçin geldi Müslüman doganlar. Käbir ýerlerde qabr diýip gidilýän ýerlerde qabram ýok.
yalançy mollalan adamlaryň şoňa ýerik gelýänlerini we sadaka bulup pul goýýanlaryny bilip käbir yalançy adamlaryň ýasan ýerleri. Daşary ýurtlarda, Türkiýede, Arap döwletlerinde kän şunday mazarlaryň ustaçyly. Gaziýalar hiç adam ýok. Ýa bir eşek gömüp goýupdyrlar ýa başga bir zat. Sonra musulmanlar ol ýerlere gidilenne ýanyna kimisi pula kidýär, kimisi çörege kidýär, goýuna kidýär. O şoňa meňdeşdatlara sadaka diýip, näme şoňa meňdeşdatlara sadaka diýip akidýärler, o şo ýerlerde goýup gaýdýarlar. Ýene bellap aýdýan sadaka berip sogabyny ölülere bagyşlamak dogry zat we İslamyň ruhsat berýän zady. Onun üçin sadaka berjek bolsaň, ol plan mazara, plan ýere gitmeli diýen zat ýok. Sadaka berjek bolsaň, berjek sadakaň alyp garyp gasara gitmeli, mätäje gitmeli, ýetim ýere barmaly. Oňa aýdywam durmalar sadaka diýip, uly ile görkezem durmalar men sadaka berýän diýip. Sadaka näçe gizlin bersen şonça gowy. Akydip berýän soň diýen kime sogabyny bagşlajak bolsaň, atamy eneme Muhammed ümmetine sallallahu aleyhi ve sellem diýip bagşlanýar. Emma sadaka berjek diýip ýanynda ojuk bujuny alyp goýunyny alyp süýjü kökany ýa bolmasa petirini alyp gidip şol mazarlyga baryp ol ýerde goýun kesip ol ýerde gadan atyryp bu hil sadaka İslamyň gollaýan zady däl. Ol sadaka da däl. Çünki ol ýerde mätäje berlenok ýene baryp özi gaýdýa, özi bolmasa özi ýalak ilk gaýdýa. Bolmanda şo ýerin ýasama mollalar, şo pullar alýan ýerek gidýäni Allah bilýär. Hawa ýa-ni işim ýalak ol ýerlere baryp gabryň daşyndan aýlanýarlar. Käbeň daşyndan tawaf edilýär. Käbeden başgalaryň daşyndan aýlanylmaýar. Emma näme şol ýerde näme gabryň daşyndan aýlanýarlar, dilek edýärler. Ýa-ni ýalak ýüzüni ýa elini mazara, diwara, daşa goýup dilek edýärler. Agaja ýa-da başga ýere arzu edip ýupdanýarlar. Ýa-ni bolmasa diňe agajam däl. Diňe agajam däl, taryhy bina bolsa şodak bir ýupdan bolýan ýeri bolsa daňyşdyryp ýörler. Awa şu ýalňyşsa taryhy bina galypdyr, arasalap saklamaly. Otak ýupdanyp otaýyny hapalap ýörmeli däl. Awa käbir näme teňe taşlaýar otak, käbir açar taşlaýar diýip ırm edip, dilek edip, arzu edip şoňa meňdeşdatlar edilýär. Mysal üçin 40 gyzda Lewat vilayetinde Köýtennagda 40 gyzda gowurdakly ýalňyşmasam täze magdany bolmaly ady. 40 gyz gowag we şol ýerde gowaň içine näme diýerler, bir palçyk alyp, bir ucundan mata dakyp gowaň ýokaryna zynýarlar. Näme şu arzu edýärlermi, ýapyşsa arzuny kabul bolýan, ýapyşmasa bolan, amma şoňa meňdeş bir näme batyl yndan ifatlanyp şunu edýärler. Ne gözel gowak, ne gözel dağ Allah Taala yaradypdyr, arasda saklamaly taýyny. Barmaly, görmeli, gezmeli. Emma gowaw görseň musulmandygyna şu gowaň boş ýeri ýok, ýokaryna şol matamarlyk kapadan doldurup goýupdyrlar. Öýüň içine şey dip şoratlar ýapyşdyryp goýsaň, mysal üçin öýüň içine palçyk syňyp öz öýüň ýokaryna ýapyşdyryp goýsaň, kabul edersiňmi şonu öz öýüň içine şey dip nemetmekle? Ya bu hapaçylyk diýersiňmi? Allah Taalaň yaradan ýerleri, owadan arasda ýerleri tebigaty arasda saklamaly, gowy saklamaly. Emma gidip şol batyl inançlary esaslanyp bir hapa, kirli, nejis suratda şo taýdan şey dip matamarlykdan dolduryp gaýdýarlar. Asliyetinde şo taýda goraxanaň işgärleri eger düşünýän, bilýän bolsalar, mollalar, müftülükler şo taýda ýazgy goýmaly. Adamlar şo taýda gelip şol ırımlar, batyl zatlar etmäň, dine tersdir, tebigaty hapalamaň, arasda saklaň diýip duýduruş goýmaly. Köp ýurtlarda da edilýär, düşünýän, bilinýän ýerlerine şo zatlar edilýär. Emma barýan şeytan adamlar şeyler azdyrypdyr, hem özi ýalňyş zat edip gaýdýar, hem günah gadan gaýdýar, hem tebigaty şo taýda hapalap, kirledip bir nejis suratda o taýlaryny zaýalap gaýdýarlar. Hawa ya bolmasa käbir ýerlerde musulmanlar näme diýerler? Mukaddes taş, Käbeden gelen taş diýip eline goýýarlar. Taşa bu tarapda we para buýuda we şey diýip adamlar allap, ne ol taş Käbeden gelen, ne ol taş mukaddes. Hatta Käbedelim gelen bolsa eline goýup oňal batyllatlary inanmaklyk bolmaýa. Eger bir ýerden taş getirip şoňa şey diýip arzu etmeklik gerekli bolsa da, dogry bolsa da, sahabalar Mekke'den dünýäň her ýerindäki musulmanlara şo taýdan Käbeň daşyny uğradardylar, gelip bilen zok daşyna size bolsun diýip. Emma beýle bir zat ýok, İslam beýle bir zat ünlemeýärem, gollamaýarem. Halka allamak üçin edilen zat nämemiş? Iki elin başan barmagyny birleşdirip üstüne goýsaň, aýlaýarmyş, titrýärmyş. İslenlik bir zat eliniz birleşdirdi, telefonuny goý, telefonuňa aýlanýardy. Näme şuňa alaka batyl zatlar. Şol ýerlerde edilýär. Ya bolmasa Aýşanyň musulmandygyny öz gözüm bilen bu da görenim.
Yıllar mundan şu wagt bamy ýokmy bilemek. Köne goýun garasynda adamlar ýatýar, kellesine de bir ýorgan ýapylýar. Soň diýibinde ýyldyzy görnýärmiş, bagtly bolýarmış, plan bolýarmış, falan bolýarmış diýip näme? Şoňa meňzeşatlar edilýär şol ýerde. Ya bolmasa ol ýerleriň, şu gidilýän ýerleriň duzuny, suwuny, alaja gözmonjugyny, dagdan ýüzerligini, otuny çöpüni mukaddes hasaplaýarlar. Otun çöpüni mukaddes hasaplaýarlar. Awal bir işsizler hem şu taýda şu zatlar satyp öňüne hem bir tür düzük goýup durlar. Alaja gözmonjuk ýene şoňa meňzeş asylýan bir tür şakır şukurlar asyp gelenlere satyp şeýdi bilen mukaddes näme diýip. Plan ýeriň duzy, plan ýeriň duzy. Plan ýeriň duzy da balkanyň duzy dükanyna satylýar, getiribem şu tak goýup halka allap näme mukaddes duzy zat diýip şeýdi satýarlar. Musulman doganlar şul ýerlerde edilýän iň howply zat we iň erwet zat uluguna bolan şirk musulman doganlar. Şol ýere baryp çağa, şypa, bagyt äre çykmadyk gyýdylar. Berge watanlar rızk, pul, göne ölüň özünden dileýärler. Ya da dilep berdiýärler. Iň şol ýerde edilýän zatlaryň içinde iň ýamany, iň erwedi şol. Çünki adamy dinden çykarýar, imany puç bolýar. Näme üçin? Şirkin düşünürşi kefiyetlemesi atda dersimizde dinlemedikler dinlese düşünürler. Giň işleýin durup geçdik. Ýene gysgaça ýatlak geçdim. Allah Teala'nın elinde bolan zatlar bir Allah'ın özünden dilenýär. Bir Allah'ın özünden dilemeli. Bir Allah'ın elinde bolan zatlary. We doga dilek elin açyp dilemeklik, şu zatlaryny nämetmeklik özü ibadet. Edil namazyna hilekke ibadet bolsa, şul hem näme doga dilek hem ibadet. Allah'ın elinde bolan zatlar Allah'dan gaýrysy sana berip bilmeýär. Şoň üçin bir Allah'ın özünden dilemeli. Dilep berdiýmegen bolmaýa, Kur'an we sünnetde Allah Taala diýmendir, menden bir zat dilejek bolsaňyz mazarlyga gidin. Şolaň üstünden dileň diýip Kur'an'da bir aýet hem ýok, hadiste de ýok. Beter bu Mekke müşrikleriniň edýän zadyny Kur'an habar berýär. Ey Mekke müşrikler, näme üçin bu ta çokunýaňyz diýsen, Allah bilen biziň aramyzdaky şefaatçiler diýip jogap berýän ekenler. Şoň üçin musulman doganlar şol ýerde edilýän iň erwet iş hem şul. Käbirler musulman doganlar pir hasap edýän kişiniň suratyny öýüne ýa-da ulagyna asyp bereket bolar, gözlenirler gorar diýip inanýar. Pirin suratyny asýar, şondan bereket geçse geçäýmeli diýe ýa bolmasa maşyna ulagyna asyp şonu gorajakdygyna we şoňa meňzeş batyl zatlar inanýar. Edil hristiýanlaryň öz ruhanylarynyň suratyny ýasap oňa ikona diýip atlanyrýarlar. Ors dilini bilişiňiz ýalakka şon öýlerine we näme ibadethanalaryny asyşlary ýalakka. Bunu en köp edýänler kimler? Şiigalar, Hazreti Ali'nin suraty, Hasanyň suraty, Husaýnyň suraty, Allah hemmesinden razy bolsun sahabalaryň. Şeýdip suratlaryny asýa, indi ýuwaş-ýuwaşdan şu zatlar biziň hem içimizde käbir jahil adamlar edip başlady. Mundan beter näme diýär käbirleri? Ötüp geçen pirler wa şolar diýär biz ýatan ýerimizden, ýatan ýerinden bizi görüp, eşidip, bilip ýatyr diýär. Yetiş diýsen yetişýär, gora diýsen goraýa diýip bir Allah'a mahsus zatlary şolary ýönkeýärler. Yani nämemiş darda galsan, kynçylykda galsan şol pirler wa şolara yetiş ýa pirim, yetiş näme, gora diýsen goraýamyş, yetişýämiş. Şol wasyp bilen hemmesi bir Allah'a mahsus musulman dogan. Seni hemme ýerde eşdip oturan, sen gizliliğini, aşkaryny bilýän, tutuş insaniýet şu wagt ýer ýüzünde bar bolan 8 milyar diýerler. Mundan öňkü geçenler, mundan sonra kıyamet geçenler geljekler. Şu mahlukat yaradylandan bäri insan, jin hemmesi üýşüp bir gezekde Allah Taala'dan bir zat dileseler, Allah Taala şolaň hemmesini bir gezekde eşidýärem. Bir salymyň içinde hemme dilegini kabul etmekle kadir. Rabbul alamin. Biz şol Rabbul alamine ibadet etmeli, şundan dilemeli. Emma sen gelip näme diýen, ol men pir eşdiýä, goraýa, ya pirim yetiş, ya pirim näme diýsen, Allah'ın wasbyny şoňa ýönkedin bolýar. Hemme zady her ýerde bilmek, yetiş diýsen yetişmek, diňe Allah mahsus ol. Ne peýgambere mahsus, ne başga bir zada mahsus. Emma şoňa da inanıp berenler bar musulmanlar. Şoň üçin başyna kynçylyk gelse bul kişiler birinji bilen Allah diýen ok, pirini çagyrýar. Hatta käbirleri gitmedik mazary ýok. Şoňa meňzeş ýalňyş zatlaryň edilýän ýerlerine gidip aýlanyp çykypdyr. Mescide gidip gördüňmi, insan kıda kaçan mescide gitdiň diýsen ýadyna düşenok, juma baranok, asla mescide barmaýan, emma şuň alaka ýerler aýlanyp çykypdyrlar. Näme musulman doganlar?
şul kabirstanlykda edilýän ýalňyşlyklar. Etalap bellep aýdasym gelýär käbir musulman doganymyz ýalňyş düşünmek mümkin. Birinji, hakyky alim, öwliýa adamlary gowurmak, olar sylamak imanymyz, akydamyz şol biziň musulmanyň ynanjy. Hakyky öwliýa alim adamlary gowurmaly we sylamaly we söýmeli. Öwliýa adamlaryň keramaty hak. Emma öwliýalary ilahlaşdyrmaly däl, hudaýlaşdyrmaly däl. Allah Taala sıfatyny olara ýönkemäli däl hristiýanlaryň edişýälekkä. İkinji musulmanlar onlar sadaka edip sogawyny ölülere bagşlamaklyk biziň akydamyz ähli sünnetiň ynanjy şol. Kim şol bolanok diýse şol adam dogry ýoldan azan hasaplanýar. Emma sadaka näme we kime bermeli we nähilek edilmeli şoňsyny gurrun. Musulman dogan sadakaň bolsa plan mazara, plan gawra akitmeli däl. Sadakaň birinji bilen sadaka ady üstünde. Sadaka kime berilýär? Mätäje vermeli, garyba vermeli, yesire, yetime vermeli, maýyp müjribe vermeli. Ol gawra akitip botaýlap döküp gaýtmalar, onu soňam näme bolsa bolsun mene berdim diýip. Öz eliň bilen akitip şol mätäje tapyp özüň bermeli. O da men sadaka berýän zat diýmegim gerek. Niýetiňde sadaka ber. Sogawyny hem ölülere bagşlamak dogry da. Ondan ataňa, babaňa, ölen ýetenine bagşla, umman Muhammed ümmetine bagşla, ol her kimiň öz işi. Şol hem dogry da. Emma biziň bu edýän işimiz ýalňyş gabyrlaryň başyna baryp gazan atarmak, zat etmek bu ýalňyş zat musulman doganlar. Mekke müşrikleri hem şoň zatlar edýän ekenler. Butlaryň ýanynda ýa bolmasa belli ýerlere gabyrstanlyklara baryp belli böyle ölküden adamdan kabirden yanıp düýe goýun zat öldürýän ekenler. İslam gadagan edýär kabirstanlyk ady üstünde otady iýiçilýän, naharilýän, gadan atyrylýan ýerdel. Awa şol bir ýalňyşlyk musulmanlaryny bellep aýdan sadaka bermek, öle sawabyny başlamak dogry zat, sadakany mätäje bermeli, ol ýerlerde gadan atyrmak dogry zat däl. Üçüncü husus musulmanda onları ýene bellep aýtjak. Kabir ziyaretine gitmeklik. Kabira gitmeklige İslam ursat berýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde diýär. Hakimde geçýär Enes radıyallahu anh rivayet edip aýdýar: "Ala fazuruha fa innahu yariqqul qalba ve tadma'ul ayna ve tufakkirul ahire." Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Ey ümmetim diýär, kabirstanlyga gidin" diýär. Näme üçin gitmeli ya Resulallah? Diýär: "Fa innahu yariqqul qalba." Çünkü diýär kabir ziyareti, kabira gitmeklik ýüregi ýumşadar diýär. Tadma'ul ayn, göze diýär ýaşaýlar, we tuzakkirul ahire we ahireti ýatladar diýär. Näme üçin ýüregi ýumşad diýär? Gidýän ahireti ýatlaýan şu ýatanan bir benne men alak diplom diýip, iş diýip, pul diýip, dolar diýip, ýene diýip başga bolup baran adam öllü gitdi ana tünmek bolup ýatyr. Menem ölmeli. Ha, ahireti ýatla diýär. Näme üçin? Mundan soňra bar, bundan gutarmaýa. Kabir soragy bar, kabir jogaby bar. Namazyňdan soralýan, hak hukukdan soralmaly. Ene taňa nähilek seretdiň. Hemme eden işine yeke jogap bermeli. Ondan soň mizan bar, sırat köprüsü bar, mahşer meýdany bar. Men Allah'ın söýen bendeleriň tarabynda bolarmy, peýgamberiň tarabynda bolarmy, ýa peýgambere düşmanlyk edenden tarabynda bolarmy? Şu zatlary ýatlamaly musulmanlaryň kabira baryp. Kabira gitmeklikden iki san maksat var. Biri şul aýdyp oturanmaz. İkincisi Allah Teala'dan ölüler için dilek etmeli. Ey Allah'ım şulun günahsyny bağışla. Ve Peýgamberiň sünnetde öwreden doga dilegini aýtmaly. Yani Allah Teala'dan dilek edip şolara magfiret we bağışlanma dilemeli. Ine şul iki maksat var kabira gitmeklikden. Şul maksatlar bilen gitmeli. Emma bundan başka maksatlaryny gidip ýan kısanan zatlarymyz we bundan başka zatlar etmeklik sogap kazanmak däl, baryp dinini çykyp gaýdýan otak baryp şu zatlar etsen. Hususan şirke etsen. Ya da günah galan gaýdýan. Emma gynansak da biziň adamlarymyzyň bir bölegi otak gidip ahireti ýatlamak anarda dursun. Ýene gidip öderdi bilen maşin ber, är ber, pul ber, näme ber, şuňal zatlar bilen gidýärler. Musulman doganlar şul zatlar şul hurafa bid'atlardan dinne yeri yok. Kavir şirke sebep bolýar. We şeytan adamlar şol ilkinji but paradlyň emele gelişinde ewliya pirleriň adyny ullanýarlar. Şuň kuna hem adamlary şu zatlar bilen Allah'a dikkat edelim, onu söyleyelim, Allah'ın musulmanlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.